Enes diyen melek uykuyu kesýärmi? Ay kese Yatıp kese bilmem. biler ho. Bilene enerjisinde nemeler var. Talamatı canım Goşkaya seni. aytdyň muklak galan. Ukla versene WhatsApp'a ayla vay dornomun çalışmadık bunu. Yok, Oy. şuna stayday. Melegemiş. Vay Murat. Vay Murat. Sen Murat. Ben yer yudun. Sen Nara sen. Medek yukarı çıkıp polya diye. Atacağım. Ne kadar yok atacağım. Isıvasam yok mu diyen son. Dere, no yerim yaman. Şuat Ya. ruşat gelyanam mare. Yok neme. Yo mene Gerçek çek kurrana varlığına da gitmez. mene yatırdım da gittin ne bunu. Polya gittin Recep'in hemen. çıkayım ya. Yarın Meray. Yok yok yok. Yok ya Yok. Men battı. gitti. Goşka aytmajak koza. Tamam yatıp durun abla tamam yatıp dur. Ay bir Oğlum, kısım Batman Allah o olmaz Zeren. Dura ale. Zeren. Kısım Allah diyen. Dur abi uykumuzdan açıla la. Ukla yapıyorsun sen. Yatan yerine nara. Gördün ya yağ teri çıktı. Selamun aleyküm Oh oh. cemaat. Hemmeceğinizi. Böyle Salam böyle. salam. Salam. Atacağım selam. Mevdeliniz, öyşerliniz, varacıklığınız, iş güçlüğünüz, ayratin Böyle mukamlar böyle. köşkünü, ayratin salam. O ne? O Aleyküm gayet köşkü. selam. Hay hay köşkünün, her köşkün eyyeti bilyenler onu. Hı, ne? Aa, siz de yesin tapar mı ya? Ava mukamlar köşkü. Evet. Ay doğru gün doğru öz vakti bilen, öz vakti gelen netüjer almalar. Azıcık durmuşda darık makalvam holukna her mezat yer ver diýmek bilen özünün oğlanlık yıllarına yigitlik yıllarına kangalı oyuna tijen toprağına şahira ötüğün itren toprakta ötüğün vatbediya gali verse döwürde şahirlarının arasına imperator hem de Hazreti Ad diyen eye olan Hazreti Kerim Urvan nepe göktepe toprağına dünyayı ya da şahir akbal yolu tijen ark gelýär. Şahirin yazan tetrlerinin biri uç yıllarına, yovuz yıllarına gabat geliyor. Bu tetrler hays tetrler yaşlık dramadı. Bunu bilmeyen mahluklar şeyle az, bilyen adamlar olsa şeyle az. Keypimizin kök vakti, 40 dekadlik kök şahin nefes veriyen vakti, yaşlık dramasına öykünmedip acayip bir tetrler yüreğimizden sızdı. Yaşlık yıllarımız uzakta kaldı. Geçtimin ömrümün bakarı yat vakti. Gam çekip geçmişim yatlayan kefağıt aydımdan sazan keypim sazvaltı. Seninle tanıştık atıyır zaman, yan ayak bitenliyele kaydı vaktın. Men nirede bolsam gelirdin hökman, öyünüzde geçirdin katı az vaktın. Oynayan yerimiz mukamlar köşkünün şeti, men oğlancıktım mol olsa kayıcağız. Güymence olurdu kayıcağının taşı, ulu kıydın taşı yarı taşlı kaydı vaktın. Ödün oynamana gelirdin bedi. Ketemen baraysam kovardın sidi. Köşede kovuşsak kalırdın ıydı. Çünkü sen cüycücük min horat valtım. Ne dedip, ne dedip yılgırıp canım yakardın. Tutsak deyip menen bökördüm. Gaptallı pelpellep kanat kakardım. Menin yigit valtım, senin gayız valtın. Kergeyse duşmak bolup da kadı. Seneye gelecek deyip bererdin vadı. Seygi mekrin bilen yakardın o da hovan soğuk vadı dan saat vadı. Boynumdan geçirdi de kız ak bilek. Sorardım levinden ererdi yürek. Men diyerdim atam can saklanmak gerek. O da kedil vermedi yüzeyit vadı. Dostlar, men bunu siz için yazdım. İvermen okuman yaydanıp gezdim. Gazete çap etşek, törezen mukamlar köşkümüzdün menin yigit vaktim, şoja gelinin gayıp vakti. Mukamlar köşkü meleksan, hormatına sağ Vay ol, ne sen cid hormatını şuyun atacağım. gellik.
Sağ ol Allah'can. Yüreğinde näme arzu beslen bolsaň arzuňa ýetdi onjum. Hadi görüşürüz. Ertigi dowjak gün size Allah'can bagyt getir. Emirciň bolsun atacan. Goşku diýen zat Mukanlar özüň ýazyp peşkete özüň sağ. aýtmaly. Özüň ýazyp özüň aýtmaly. Hani görüşürüz Melekcan. Onjum. Hormatyň beýikdir. Bu student döwrümizem saňa hormat doýadyk. Häzirem saňa hormat doýýar. Sağ ol atacan, ömrüň bolsun. Maňa diýdi, ollum haony. Ýokla eýledi. Maňa diýdi. Başga kim aýdyp berdi goşku? Ýok. Melekkenjan Ýa-da gowurýan is. aýdyp bereyim. Ýok, mukanlar Melekkenjan peşkete ýap teseňide Melekkenjan gowurýan Aşkut Muratjan. Yo, vampir senem goşku okuyanmy? Mesele ýok Muratjan. Özüňdi de okumaly dikitde. Bize diýdim ki, senem özüňdi diýäňmi? Diňe men bar öýdänmi? Yo, men ýylynkina okuýana. Bütün o Ya, garaşyp dur. Yine bir dakika da vurmuşsun. Sözün kestim de onu atacağına. Men dinleyen o zaman var abi. O tayda Dağın bilen horoz yiýilen ýaly edip pemekşem okabil ya. Düzmek var, okumak var. Diktir diýen bir zat da. Hiç kim ýalňyş anlamasyn. Sesine sağlık. Yine de okudum abi. Haydi veram dinleyen seni. Yo, maňa diýen bolsa men ha ýüzüm alam o binamız. Ya nemede? Bütün o garaşyp dur. Yola bakya hemmeler atasy paşarda ya geler. Gel necesi paşarda ya geler mikakimmiler atasy göwnük görýär. Gelerle wagt hökman geler. Gök toronyň saýasynda yüzläp adam dymyt dur. Çekider akaltadan turşudamsa damyt dur. Ýygnançdy bawadaşlar, içkinler hem daşynlar. Nesin nal var ne şoğun, dımışıt dur maşinlar, gelli dürlü maşinlar, kızıl, sarı, yaşıl, ak, geldi garaşılmayanlar, garaşılyan gelen o, göğe pikir hem etmen, bu gürrümler bağatta, ak kuş kimin erkilip, ene yatir tağıtta, götörlerine garaşıp dur, köpü gören ağaçat, ene yatir üstünne, odun boylu ağaçat, şol enäniň ogluny garaşyp dur hemmeler, gelli tanış, näme tanış, geldi şondan öňmeler. Ol heniden gelen ok, meger häzir ýoldadyr, ýa iki elikem ullokan stuldadyr. Tügüleme, ulu adam bolup gitdi indi ol, ýaňy bolsa hasyllokan, bir stula mindi ol. Sıpaýmasyn birden diýip, oturandyr ýapyşyp, owadanja gelinler, çay çekýändir çapyşyp, üýt göşükdir öňündäki, kişmiş kemput şokolat, ýa gök çaýyň humarny ýazýandyr ol dokulat. Ýok, öz dokulat ýazmaz, ýazýandyr başgalar, ýaranjaňlar her sözünde ellerini çarpşarlar. Ol bolsa özü ýazandek gülümsürär ýygyrlar, ýazanlar onuň deregine utanjyrar ýygyrlar. 20 ýyl mundan öň gutarıpdy bir uzy, onu oňa gutardym, tabutdak edidi, güýde pagta ýygyrdy, gyşda körek çöplerdi, oglum ullokan okudy, diýip buýsan silen urlerdi, howdan urdy, gazy gazdy, laýa batyp dyýdyndan, ýygynan sanlyk gölep, uradardy aýdyndan, ogly üçin akmyt göllen, bir haltacık dikinni, üçlügini, manadyny, şaýysyny, köpügini arttyrınca puljagadyn, atdy şonuň içine, şeýle 40 ýaşynda, akçy saçyna, ogly okuwyn gutardy, ene dertläp ýykyldy, ol şonda sypap otyrdy, bir gözeliň sokulny, dak ýardy eneň pulundan, her barmagyna bir ýüzük, gullawyna teneçir, bizeline bizelik, süýüşdi, kucaklaşdy, paýtagtdan çaý tutundy, enesinden utanmady, ene ondan utandy. Ene käte paýtagta gezmäne gelen wagty, gelni diýdi, ýok etsene bu portluk gara bagty. Ogly diýdi, ýakymsyz ýysyň barla janece, bu eýýamda mehman arassa bolmady eje. Ene diýdi, wah, janygul, her neçe portlukda ulalansın, yetsensin şu portluca kucakda.
Soňra bolsa uzak gece yorgununda ağlardy. Dan atar nemeketden orta tarawylgardy. Şeýle günler ötdi. Aylar ötdi, nowatly edeni şowna boldy. Durmuş onu aýnatdy. Her sözünde bir oyun, her elinde bir desmali, bir ýyl bär saklap otur, has bir uly stuly. Bugün bolsa enesi amanadyň tabşyrdy, gelen telegramany stoluna ýyşyrdy. Onu aýalyndan başga görkezmedi hiç kime, erhele karar eldiler. Barsak borla içine. Bütün owan gözi ýoldy. Garaşyp dur hemmeler, atasy pışyrdy ya, geler. Gel necesi pışyrdy ya, gelermika kim biler, enemisini gozgon ya, geler bala, geler. Onyan sada, gelýär dip, arzyny bir ýaşly, göründi ýaşyl meydandan, wol-wolaryň ýaşly. Geler diýdi mahweti, bir dayandy atasy, gara köýük ýüzüniň artyk gitdi ýagdysy. Onyan sada ýaşyl Volvo, ışak indi yapıdan, geljek adamyň deregine, şoför çykdy kapıdan. Bugün gelip biljek däl, gyssaly bir iş çykdy, birden atan gözlerinden iki çoğum ýaş çykdy. 70 ýaşyň içinde ağlamadyk bolgoça, göz ýaşyny süpürdi-de bir ýylgyrdy çalaja. Ol ýylgyryş ömür baky, çykmaz meniň ýadymdan. Beýle aýlygyn çylgyş, görmändim men adamda. Götürdüler enäniň ak kuş ýaly tabydyn, ýaz şemaly ykçadyp, üstünnäki mawudyn. Salladylar çukura, ak taşly bir dünýäni, içki öýüň gapysyna. Ertilendi enäni, iki omzun direp, çukuryň erňeňine hiç giresi gelmedi. Öz girmeli öýüne. Eň soňkuça pursatda da öz uglyna garaşdy. Ýazdym bolýan. Agyr düşdi. Boş Abdurkerim Gurban etmez. Ömürçiň barsyň Ferozjym. Tepine sağlyk. Tamam, sağ olsun ha. Melek Hanım, Murat. atazana adama özüň taýynyna dik gitdi o güni. Onu böyle Taýyny görýän. gedek senne diye Murat diye o sabah. Dastan seýna bu doý diýenmez. Ýakyndan seresen kepe ekeni. Bilmeýän adam diýip hormat goýanmy, daş adam sapat köpe ekeni. Tanaman